Salam dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Men bugünkü videomuzda kompüterda Tor browserinin üstü bilen sosyal medya saytlaryny VPN ulanmadan açmakla görkezek. Onda näme taýyn bolsaňyz, insert videomuza başlaýas. Dostlar, videomuza başlamamızdan öň Tor browser barada men iki söz aýdaýyn. Tor browseri bul özünde proxy server saklayan browserlerin biri bolup, ol browserin içini açanmızda avtomat ýagdaýda proxy serveri birikler. Soňra proxy server birigenden soňra bizim browserimiz işe taýyn bolýar we onun içinden biz aşak saytlarymyzyň ählisini VPN'siz açyp bilýäris. Ýagny şol proxy serverimizin üstü bilen aşak saytlarymyz VPN'siz bize açyp berilýär. Browserin minus tarapy ol hemmämize hem düşnükli. Ýagny proxy server diňe Tor browserin özünde işleýär. Ýagny başga saýsak, beýleki browserlere proxy server geçmeýär we diňe Tor browserin üstünden sosial medya sahypalaryny açyp biler. Tor browserin nämelerine düşünen bolsaňyz, gelin onda biz kompüterimize Tor browseri internetten ýükläp alalyk we onu kompüterimize gurnalyk. Dostlar, browseri skaçat etmek için softportal.com saytyndan skaçat etmegi sizlere maslahat berýän. Bu saytın linkini videonun aşağıda koyarım. Şol yerden bir saytın içini açıp öz operasyon sisteminize göre Tor browserini skaçat edip alın. Skaçat edip alındıktan sonra o Tor browserini installka etmeye başlayın. Muha dostlar, bizim şol skaçat eden Tor browserimizin setabi. İstanofka etmek için ikide mişkacının çep tarafını basýar ve programmanın istanowşyny işe öýder. Soňra istanowka etjek dilimizi bu ýerden saýlaýar, soňra ok knopkasyna basýar. Bu ýerden bolsa özümiziň istanowka etjek browserimizin haýsy diskimize istanowka etjek bolsak şonu saýlaýar we soňra istanowka knopkasyna basýar. Programmany istanowka edenimizden soňra browserimizi işe öýder. İşe öýerimizde biz eýem görýäs, bizim browserimiziň ýüzünde proxy serveri biriktirjek diýip bize soraýar. Biz olsa sign in knopkasyna basýar we proxy serverimizi öz browserimize biriktirýäris. Proxy server birigenden soňra bizim browserimiz ulanmaga taýýar bolýar we biz eýem browserimizin interfeýsi bilen tanışsak, ol abyçny browserlere megnesdir. Gelin indi biz browserimiz bilen YouTube'u VPN'siz açmaya çalışalım. Dostlar, görüşmek diýeli. Bizim Tor browserimizin üstü bilen YouTube VPN'siz açyldy. Dostlar, sizin hem ekranynızda şeýle penjere çyksa, onda diňe siz garaşmaly we YouTube'un prawilasyny pürnimat etmeli. Pürnimat edendikden soňra YouTube sizde işläp başlaýar. Dostlar, gelin indi bolsa instagram.com saytyny browserin üstü bilen açmaga çalışalım. Yine dostlar, Instagram hem bizim browserimizde işledi ve sizde de işler dip ümit etýär. Şunun ýa-görüşde Tor browserin üstü bilen ol saytlary açyp bilersiňiz. Yine dostlar, bizim şuňky videomuz şu ýerde tamamlanýar. Egerde videony halan bolsaňyz like basyň, halamadyk bolsaňyz dislike basyň. Soru olaňyz bolsa hem kommentariýada berip bilersiňiz, men size hökman jogap berýän. Kanalymyza agzap bolmadyk bolsaňyz hem hökmany kanalymyza agzap bolun we täze videolary sypdyrmadyk üçin jaňjaş knopkasyny basmagy unutmaň. Onda näme ýene-ki videolarymyzda sizler bilen duşuşança häzirlikçe sag bolun.